Baydak bizim mukaddesligimizdir. Baydak bizim mertebemizdir. Baydak bizim kuvancımızdır. Baydak bizim buysoncumuzdur. Goy parlasın, bahtiyarlık baydağı. Yaşıl tuğumuz, elmidama, alasmanla parlasın. Mehribanlarım, nähili ýagdaýlaryňyz. Size ýa-ni storyda, Instagram sahypamda, TikTokda täzeligimi paýlaşdym. Bölejik naşar dinanlarymyzy owadan aýdym döretdik. Ol aýdymyň döreş hakda size aýdyp beresim gelýär. Aýdymyň goşgularyny men mehriban käbäm ejem internetde görüpdir. Şeýle gowy goşgulary özüne sahrany edip alyp goýýar. Onuň otyrtyk bolan maňa diýdi. Şular ýaly goşgy allym gaty gowy kene manysyn bir gowam ýazylypdyr. Gara şol goşgyny ýazan awtoryň kimligini bilemok. Eger kimem bolsa men şu istoriýam görýän bolsa, size sawarsyn aýdasym berýär. Şular ýaly mert aýallarymyz wasp edip goşgy ýazypsyňyz, ol aýdymy, ol goşgyny aýdyma geçirmän bilmedik. Şeýdibem bu gowy goşga owadan aýdym döretdik. Goşgynyň temasyna görä sazlar çalyp heňler döredip gowedem ýerine ýetirdim nesip bolsa aýdymyň dolusyny dinläňizde ýüregiňizde ýer eder diýen umydym ma. Hawa batram dinläni gaty gowny ýetdi. Şol goşgyny ejem özüne sahranyt edende bara batyr. Ssenariýasynam gün gözegime geldi diýär. Şu senaryolar bolmaly, başdan soňuna çene ejemin senaryosu bilen klipa düşürilip, klipnem seri alyp berdi. Garaz uly bir iş edildi nesip bolsa, gownuňyza ýarar diýen umydda. Hemmäge salam, nähili ýagdaýlaryňyz. Naçar denanlar klipim şu gün Türkmenistan wagty bilen saat 18:00 akşam 6-da nesip bolsa men resmi YouTube kanalyma ýüklenjekdir. Habarly bolun, klip görüň, baha beriň. Biz bolsa ýene de täze aýdymyň syomkasyna başladyk nesip etende. Ana, balyga ýüzi bolupdyr ha? Gattagamly bolupdyr. He? İlince gidraýersiň ötden onu her gerek balyga dikipdirdi, getiren ogunlagy. Men bal tutjan bolyn. Men tormo tutjan wagtyň hiç kim keldi ýoklay. Onuň taşla gaýtjanlar. Men maraşalym kellesizligine şükür et. Şolar kellen bolsa sen tormo düşükmi gaý? Şeyden anana. Ne tügelemeden karpuzal kellen var ama men tormo düşdüm ha. Sen halifam armada. Bar bol. Şertim 1 minutdan dowamyny howa ýady ýok diýmeler. Aň saçak şulan. Siz taýynmy? Taýyn. Taýyn bolsa wagt gitdi. Dutarmy ýa gitara? Elbette dutar. Dutar, dogrydan? Dutar. Dowam edýär. Haçan awtarska aýdym çykarýaňyz? 20 ýyllap çykardyma? 20 ýyllap. Şu adam çykarýan. Tomaşaçylar üçin. Çykarýan. Özüňiz üçin? Özüm üçinem elmidama şu aýdyň trending bar, aýdymy. Ýaňy aýtda, eje aýdymy. Şolaň ikisem awtarski. Awtarskimi? Awtarski. Dowam edýär. Damdam ýa-da Ahmet Orazguliýew. Ahmet Orazguliýew ol bara men atamyň ady. Eýlemi? Orazguliýew. Başarmadım gepediye adirdini göpediye Dutarmy ya gitara şeydip çaldan aýdyp bolýa Nani nani nina ho nani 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 na ho nani nani nina ho nani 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 Salam gowmy adalaňyz. Ýaşy reňki gowarýaňyzmy? Elbette yaşıl renkine palamacak sebebi baydammadın renk yaşıl, tabiatın ovadan tabiatın renk yaşıl, elbette yaşıl renk ingo renklen biri. Sağ olun, minnettar. Sağ olun.